بسم الله الرحمن الرحيم. الله تعالى aytdi Kur'an-ı Kerim'de وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمَ وَحَمَلْنَاهُمْ فِي الْبَرِّ وَالْبَحْرِ وَرَزَقْنَاهُمْ مِنَ الطَّيِّبَاتِ وَفَضَّلْنَاهُمْ عَلَى كَثِيرٍ مِمَّنْ خَلَقْنَا تَفْصِيلًا. İnsanı men siladım diptir. Silagdır da hemmeňiz sefere de gitýäňiz, hemmeňiz ýolda da görýänlersiňiz. Ýoluň gorsyna bir aşgalyk dökülse, şu taýda içjaz guşşaz gelakamda İçcal, şoňa meňde sygyr bir zat gelakamda aşgaly dörüp, agzy bilen dörüp ırskylanyp beren heýwanlardan etmedim dipdir. وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمَ. Hiyawanyň gapdandy 10 000 naharyndan galan aşgal tuğlary, aşgal çölekler ip beren içedemek dipdir. İnsan yaratdym dipdir. Eli bilen ip şarafetli ýaşamaly. Ondan näşgary insan bolandan soňra da nuri iman nasip edipdir. Birentek jowan oglanlar wa kişikliginden iman bilen dünýäge gelýär. Emme dünyaya gelenden sonra atası kafir olansan, atası Yahudiye, Mecusi olansan, ya atası botperest olansan kafir dünyadan geçiyor. Sizi kafir etmedim, hemiyeceki polumun eteğine yaşar yalak. وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمَ. Gözün açandan sonra heveresi ilahanların iptir. 2. Üçlü öncesi, Müslüman olandan sonra da özünün Müslümanlığın kadrini bilmeyeni ha edağımda bir direk zatın izinde gezip belallerden etmedim diptir. Bir cuvana olalım bir ay diye ente qarrılığa yetmedik. Billi ahunada tövbe edipdir ha elbette be. Bizde bagat pul elimizde oynaýady diye putada aytmal görüňde ha. Emma Allah Taala şolardan etmändir. Şondan şeýme aýdyljak. Bagat elimizde pul oynaýady, başga keşferlere giderdik. Tayland şonýalyk başga bir İslam ýürümeýän keşferlere giderdik. Hatta diline de düşünemedik. Bizim ihtiyarımızda arzancak kıymet bilen kıyızlar ihtiyarımızda koyýardylar diye. Azajyk puluna dayanakamda musulmançylygyň ýadyndan çykaryp, Peygamber sizden şirin zahmet çekip durawy, Peygamber yetimçilik çekip durawy, ata-babalar horluk görüp durawy, dangdan okuzun bolup senden şirin doga edipdir. Bu zatlaryň ýadyna düşürmän, aýýaşgary edip beren musulmanlardan etmädir. وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمَ. Bayt ilanlarına diptir. 10 000 namasynyň ýerine heýwan sifat bolup, heýwana gelşikirler, görünme annesine şehweti galyp. Heýwana degilşikirler, görünme annes başga bir neri görünni özü şoňa hewat edip. İnsan ahym şarafeti bar ahym. وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمَ. Heýwanlar ýalak bir-birini görünni bir direk heýwan sifat bolup ýaşan musulmanlardan etmedim dipdir Allah Taala. Ulughan zat dermişler. Hop, bulardan düşeýil bir etegrak gaýdaýly. Ha belli zat musulman edipdir. Musulmanlaryň içine mescide gatnaýanlardan edipdir. Aýýaşgar edmändir. Bulardan daşgary bilen tek musulman doganmada beter narahat bolup hatda guşyda aglap Allah Taalaga dille görýär. Heýwer oglak asyn ha. Azajyk toý gyjak alypdyr, azajyk maamulesy oňmandyr. Ya olgydy diýen netmeýär-da. Şol adamlar gulak asyn. Allah Taala bizi gawwermeýär. Eger gawwermän bolsaydy biz ýertoýadyk giderdik diýip aglap sen görýän aýallar gulak asyn. Allah Taalaga dille görmek suçan ýaljak ýeňil bolan musulman gulak as aýdyljak görüňe. Sen satdersat bilýärmi? Şu izdiwadyňda muwaffaq boljaňmy? Allah Taalaň mehabbeti sen mehabbeti bolansaň da itetmändir. Iteden näme etsekdiň? Hiyawany aşgalyny burnu bilen gazyp bererlerden edem bolsa näme derdiň? Etjek işiň bolmardy. Aýýaşgary edip musulmançylygyň ýadyndan çykarakamda dünýeden geçjek bolany dilin sanlap itýalyk dünýeden geçip ewliýa da bolsa it bolup dünýeden geçýärlerden etmändir. وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمَ. Waqan, walaqad Kur'an-ı Kerimde her yerde walaqad diýse, waqan manasy var şu taýda. Waqan men insany siladym diýipdir Allah Taala. Sila bildim diýipdir. Bulardan etek gaýdandan soňra narahat bolýar-da bir entek musulman dogallar. Ay Hudaý Taala biziň wezem alimiz galdyrmaýar diýe. Sen günne erti bilen bazara gitýäň. Günne erti bilen bazara gitýäň, aljak zadyňda alyp gelýäň. Şu taýda Allah Taala nagasaň kömek edýär. Fikretsen heýere magmatlar ýatandyr ha. Evvelin çarada bir musulman defalakamda 200 milyon diýet defanga geljekdi. Ondan gorymadymy? İkilenji çarrak balanda da tasadyf etip başarýadyň. Ondan gorymadymy? Her lahza sen bir musulmanyň ogluny ýaqydyn defalakamda näçe 100 milyonluk diýet defanga geljek. Näme diýip onu ýada salmaýan? Bir. İkilenjisi, ýa her lahza sen çağan bir muzmin dertlere mubtala bolaga kamda 500 milyon, 400 milyonluk merisçilikler var. Pul lökmesen şefa tapmaýar. Balan, janyň mermeklige darady. Ogul gyzyň her lahzada salameti kamil bolupdy. Her lahzada şonýalyk merisçilik gelegamaly. Emma Allah Taala lahza be lahza sen ogluňa şefa berdi.
gelecek lehzede her saniyede Allah Taala temdid edip dursan oglan uşan salametiyetini. Hap, şiir nebede penç girdi. Evvelin saniyede bendämiň çağası sag bolsun. İkilenci saniyede de sag bolsun. Üçüncü saniyede de sag bolsun. Dördüncü saniyede de sag bolsun. Evvelin saatde de sag bolsun. Dovumin saatde de sag bolsun. Sevumin saatde de şu benden sonra diyet gelmesin, tesadüf olmasın. Her lehzede Allah Taala sana milyardy kömek berip duranak mı näme? Ya özüň oturawala akamda sınjaňy oglan uşaklaryň elinden almaly. Sınjaňy aýaň eteginden bir nefer gazymaly bolan bolsaýdy näme derdin? Hiç zat elinden gelip bermerdi. Keyif edip sınjaňa gidip gelýän, keyif edip özüň iýip içýän, kör bolup itme bolan bolsaň näme bolardy? Lal wala akamda eşare edip tamamy hemme musulmanlara bir gören adama bir narahaty bolup beren insan bolsaň näme bolardy? Walla qad karramna bani adam. Waqan men Hudaý Taala men Hudaý bendämi hilandyr, ýani bendäm näşükür diýipdir. Biz fakat bir bazara gidip gelende jüwjüň 200 milyon 300 milyon pul giriyor Hasan. Bayat jüwüň dolaryny Allah Taalaň lütfü we kadimi. Kan nefer bazara bardygar, bimarstana bardygar. Ne kadar meriçilikler, ne kadar olakan musibetler düşüp ýaty. Şu musibetler sana düşürmeýändir. Allah Taala nagd pul berdigidir da eline. Biz hemişe ýaşaýışymyzda evvela musulman iman ameli salihin kişini ýaşap bäsipdir. Dovumendir. Şu Allah Taala mesai ve dünyevi bir musibetlerden savuptur deyip hatmen şükür edelim. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علماء ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.